Türkiye'de okumak isteýärmi? Onda seni Vatan Global bilen tanıştırayım. Bahçeşehir, İstinye, Aydın ve Ayratilkem ekskluziv partnerimiz olan Kaydras Üniversitesi ýaly Türkiýede iň bir öňde barjy üniversitetde okap, ýokary bilim almak isteýän bolsaň, onda bu diňe Vatan Global mümkindir. Sebäbi bu üniversitetde okumak isteýän talipleri $500'dan $1500'a çelli depozit kömegini berýär. Eger de sen arzu edýän üniversitede okap, ýokary derejede bilim almak isteýän bolsaň, Vatan Global bilen habarlaş. Assalamu alaikum. Olmalı. Hoş geldin. Hoş gördük. Şeydip, yılda birce bloggerca çağırıyor. Hattında alalarımız köprek tiktoker, blogger, instagram influencer tapadı yok. Çağırın ya da biz esas bilen aydımçılar çağırıyor. Ya şu an benim popüler lichensleri çağırıyor. Görüyorsun. Geçen yıla Ali gelip gitti Çarjovski bu yılın nesiyeden sen geldin ve men. Minnettar. Gowy gepleşiňizi görýän. Şu gepleşikde kemçilik ýok bolan üçin gelin ya. Sağ ol. Şeýle bir gepleşik barylmaýan gepleşikler emma. Meselem. Şu gepleşiňizi özümüz göremiz soň, näçe öňküsanlarynam görýän. Hiç bir adam adyany ýetirji zat däl. Şoň üçin geldik bismillah başlaly. Bismillah. Men bir-iki gepleşiklerde belläp geçişmeýär, ýene bir gerek belläp geçen. Menden soraýarlar da esas tiktokerlerden da atlardan birine men bilýän. Alin belleyen Çarjovski, toş komedi, prikoliň rolikler var. Ve senen belleyen de bilem ok gavat geldin mi yok mu? 2-3 kere belleýär geçdim maloy doryan. Sağ olam. Seriýan da şoň üçin ana komandamyz bilen maslahatlaşamda ilkinji Minnettar. maloy çağıryldy diýip maslahatlaşdyk. Hemmeňizden sağ olun. Bizim gepleşimizdäki formatymyz başlaýyşymyz ýaly ilk bilen autobiografiýa, ýani sen nerden, näçinji ýyl başyndan başlaýar. Men 2000-nji ýylda dowulan Muradow Mukam. Mara vilayatyň Türkmen vilayet raýonuny dowuldum. Türkmen vilayet şäherinde. Maşgalamam şo taýda. Dowulşym oganyp ösüp okan ýerim şo taý. Türkmen vilayet. Öňeşden Türkmen vilayet atly sazly mekanlar eger geler bolsaňyz aslymyz sorap serhoş bolun serhoş adamlar şerap içip däl sunwata garap diýe. Nurişka da şo taýdan Halipaň Nurişkaň sözleri. Atoo. Ýokary bilim barmy? Ýok, orta bilim 11 klas. Nesip bolsa, ýa-da öňde. Belki. İnşallah. Indi maşgalaň barda gyýtgaja aýdyp bersen. Bizim maşgalamyzda 5 sany adam aslında kakam pahir 2018-nji ýylda men 11-nji klaska aýryldy. Şondan bäri bir de ejelik hem kakalyk edip şu derejeye ýetirendiň ejem ba. Can sağ bolsun. Bir doganym ba, ulloganym, bir de çoğulan aslında. Birim ortanjy doganym, men hem kiçileri. Muhammed Ali balamut bolýar. Ay balamutçuluk ýok. Şu taýdanam ejem zana ullokan. Bir de hem kakalyk hem ejelik edip hiç kimiň ýanyna kiçeltmän, hiç da zar etmän. Şeýle ulardyp geçişdiren üçin tüýsiromdan minnetdarlyk bilýän sözleri öz ýüzüne bakam diýip bolmaýar bira. Şu mümkinçilik babar taýdaýyn minnetdar ejemzan hem mejelenmeden zany sag bolsun. Ýoklarynyň kom jaýlar jennetde bolsun. Elbette goşulýan men ergerek diýen ejelerimizin, kakalarymyzyň janyna sag bolsunlar. Aramyzda ýoklaryň jaý jennetden bolsun. Indi Mukam köpüsi üçin häzir şulam ýetgeşik gelýär. Men bilen maloy diýip öwrenşipdirler. Şoň üçin köpüsi üçin adyňa Mukam diýen üçin ütkeşip gelendir. Albatta bizim gepleşimizin esas maksady maloy, Mukamı size dost hükmünde has ýakyndan tanıtmak. Sen öýlendinmi? Ýok. Öýlenmedim. Käwir ýöne roliklerde şoň. Şu wagtda hem kim soraýar da Gülçinar temasy diýip men Gülçinar temasyna soňrak geldim. Gepleşip görsünler da aýtlar, ama soňrak gelerim. Haçan TikTok bilen meşgullap başladym. Birinji TikTok bilen meşgullap başladym da. Diňe TikTok başda. Instagramda açanmaýan bir kilo bolanlar. Lazy onun öňünde TikTok. Haçan meşgullanyp şu 21-nji ýylyň aýraklary. 21-de TikTok başladım. Indi başda 22. Däni 21-iň soňlaryna ýöne görýänji akkauntymy attym. Birine kommentariýa daýynyp bir tanışym çykdy, onu registrasiýa etmesen ýazyp bolan okene. Registrasiýa etdim, men şu wagtda akkauntum, mana şu registrasiýa eden akkauntum birine kommentariýa ýazmak üçin. Şonu men başda Muradow Mukam wagt diýip dowry registrasiýa edip ýazdym, video dat görýärdim. Soň onuň öz ýüzüme boýamakdym, diňe surat, fotoklip çykyp ýasap. Soň onuň
maloy men asy okuw wagtyny bilýänler klassdaşlarym görse, maňa kiçik mukam diýerdiler. Kiçik men kiçikam. Şu maloy bolmadymdan öň şow neçenli kiçik mukam men kiçikam. Asıl maloy eken. Asıl ondan soň orus sözünde maloy diýip ýazdım, onu da utandym o erbet. Soň bir aýdan ütgedip bolýan eken adyňy. Aha. Dolu. Ýadymdan reski ütgedip boldum. Murat mukam etdim, soň maloy etdim, soň ýene mukam oýuny aýdydım. Soň reski ütgedip boldum, bir aýda ütgedip bolýara. Nickname bir aýlap. Bir aydan öňe. Bir aýyň içinde de şowsum bilen 5-6 sany videolar düşdüm. Olaram görülme boldy. Aha. Şeýdi maloy bolup gitdi. Tütenleyin. Sılçan şeyden devam et. Sılçan tütenleyin ol şeýle maloyum. Ýogsa şonu ütgedip bilen bolsam şu wagt mukam diýip tanardylar meni hemmekşi. Kategori. Ne 21'de başladım diýäňde. 21'de başlandan soň ilkinji gazançlaryň, ýani gazandyň TikTok'un arkasy bilen imindim. Şo ýadyňa düşýär, näçe wagtdan soň? O wagtlar men tak başga ýerde öz işim matda işleýärdim. Şunuňmy? Ondan TikTok'tan gazanç men bolaram öýdüm. O pikir edem men aýlyk işläp görün. Men emmekçi bilýär. Madoda işleýärdim, ofisant bolup. Şoýdaky işleşlemme, başyklanma salam. Madoda men 8 aý, 9 aý soňky işlänýärim Mado. Şo saýdan ofisant bir gün soň ofisant boldum da. Onu gazanç çağırdım öýdüm. Ok maňa şonu video goýýardym bolyn, bir ýyl hiç kama ýazdy. Mara goýumjy nomeryň ýazaý diýip. Menem näme çek bolýar diýip ýazdım, onu jaňlaşdy da. Gülzemin'ne Sevda Merkezi, Gülzemin Sevda Merkezi var ya, şonda bir eşik magazin var eken. Şonu ýöne gurulap beraýa, o jigim sen ýaman şusturja diýip menem, oho, agam men reklamada edem o ko diýen. Pulun berjek diýen menem, ýok, o agam pullu temada. Ay jigim sen gel işiňden soň diýip, men bar bilemok işde diýdim. İşden soň gelseňem bolýar diýdi. İşden soň bardym, şo taýda özler gün telefonu daje Samsung mady bolýan. Başta işlemde kıyın ýagdaýlary şu wagtky blogerler ýa şu wagtky çeper howsçylar şu ýagdaý ýaşany köpsi. Baran ýerinde sen näl telefonlaň agam senkide düşeli soň menkä geçirip beräý diýip barýardym men. Telefonum kaçdy onlara bu wagtlaryň hemmesini eline Hudaýjana şükür iPhone'y zatda düşündüm. Ne Hudaý wany şu zatlar bolýardy. On telefonu düşüp geçirip özüm ondan alýardym men. Goýýardym. Ondan İki sancak video gurulap bermeni özüm. Men el telefon wady, iPhone 14 wamy wagdan bir zatda. Wallahi al sen şonu diýdim, mikrofon adam ýok. Onu näme magazin wady, näme ýyly aý giyinmän söýýän olanlar eýle beýle diýip ekskalatordan galyp iki sany video düşüp berdim bolyn. 500 manat pul berdim maňa. Birinji iki videoma. Meňem aýlygym 1500, 1800, 2000 manat da. Onu bir aýlap işläp 2000 manat. Olam öz nemesi bereket içinde şo pul bilen meselem öýüme de hemme adam yer berýär diýen meni şo zat üçin olur men kizje geçme şon ýaly format goýup başladylar düşündüm ondan men nedim onu men pul üçinem däl men 24 saatymy 8 saatymy işte 12 saatyny öýde bolup TikTok 2 saatçygyny beremde maňa şeýle rezultat berdi şu zat men işden çykaýyn diýdim şu zat menden garaşýan sonra bar wagtym TikTok'a bereýin işden çykdym. Ama işten çıktım, TikTok'a başladım. 3 aylap ýekece reklama gelmedi. İşten çıkan şo. Kvart platamyň pullaryny daja töläbilem. Oňşo döwürler 300 manat saat berýärdim tassamada. Oglanlar bilen ýaşaýdyk. 4-5 oglan daýza wa öýüňe ýese sag bolsun, ödejemiz ýa seredip. Şolara da şon ýaly kyn boldy. Soň ýene Hudaýjan ýene şo wagtlarym howsum açyrman, ýene özüm de o operatoram ýok, adam ýok. Şeýle ýene görüp self edip näme gurulamady. Soň Hudaýa şükür şeýle bolup kabul edilip gitdi. Allah jana dönün minnetdarlyk bildirýän şu taýdan tomoşaçylara. Ana şon ýaly gara kynçylyk bilen başlady. Gün telefon alyp TikTok açyp gün maloy bolunany. Ana näçe wene kynçylygyň 2% aýdýanna meselem. İçinde ýaşamasan %100'ünü aýtsaňam dogry düşündirip bolmaýar. Elbetde, häzir sen şu maňa şu zatlar aýdyp dursaň bu interview sen interviewňda men häzir özüm barda aýdyp durjak gel. Ýöne sen başyndan geçirýän zatlaryňy edil şoňka da ýakynrak bir zatlar bizim. Meňem ýadyma düşýär şonu. Her kim hem ýaşaýar, ýöne her kimde her hilek geçýär birak. Şunu. Ýaty dogry. Ne haçan düşündüň? Häzir TikTok'da bu men şahsy pikirimde iň bir näle desem TikTokerlaryň içinde top 5'in biri sen diýip bilýän men pikirim.
Şu top 5'in bir bolarını deyip kaçan düşündün ya, kaçan şuna aklın getdi? Men edil hiç kimi özümden pes hasaplanmak. Yo, elbette men Ýöne pek özümden bir bir hasaplayandan ba, şolun işlerini görýän men ma meselem. Ya şolar men bir daýdyn hiç kim şu boynuny almaklyk tema, agyr tema. Hiç kim öz boynuny alasy gelmeýär. Men meselem nästany adam görüp başlanan olmagy mümkin. Meni görüp näçe sany adamlar başlady. Meňem şonja hormat duýýanam, baýa edil top 5 diýänim. Top 5 diýemi, men seni top 5'in biri görýän diýem. Hawa. Men seni top 5 bir görýän şu wagtda. Hawa 5 tane tanım bolsa 5-njem bolsa men ba meselem sen gözümde. Hawa, men gözümde, men şahsy pikirim. Indi men diýjek bolýanym, sen kaçan düşündün, kaçan bildin şu top 5'in bir bolarym diýip, kaçan men şu hereket şu ýolda dowam etsem, men şu top 5'in bir bolarym diýip, şu derejeye gelirim diýip kaçan pikir etdin şonu? Şu 3 ay reklama almadyk wagtyňam şu zat pikir etdiňmi? Ya ol ýaman öz bolup gitdi-de o. Iň erbet duýup açan ol. Näçe wagt ol? Bir ýyl wagt işläp başlanymdan soň maňa birinji gedek suraty şaýlyk geldiler gapdalyma. Men o duýguny tek hiç açan ýaşap göremmi? Aslında men ýetgeş urak adam bolsam algap baryp, şuň bilen suraty düşsem-de diýip arzu edip ýören adamlar bilen aýdymçylar bilen oturdum. Bile guruluşdyk, dost bolup oturdum daje. Men on fanady dinleýjisi hökmünde däl. Men bile suraty düşsem-de diýip şu görýän aýdymçylar bilen dost bolup oturdum. Ona ilkinji gedegem maňa şonýaly, awada da wagtym bir suraty düşäýellip, awada awardym. Oý TikTokda malaýym sen suraty düşäýeldi diýen men şok boldum menden geň görenler bu durmuşdan elekken aýdýanlar, Instagram'a şeýle dur men bu gülýämi, hakykatdan şeýlemi. Şonýaly ondan haçan bildim suraty düşdi. Barıp ejes sağa aýdyp beýleki jiglerim soň nomuruma geldi. Ana şonda diýdim men bir zat ba. Ana şonda diýdim men hakykatdan hawa pul satyn alyp bolmaýan zady men etdim diýdim. Meselem. Значит men işim dowam etsem, men näçe adamlar kän söýdüçe, näçe adam kän söýdürip bildirimçe, şonça arkam, özüm arkaýyny ýörnýbem. Hemme zadym taşlap, işim güýjüm bilen şularda girdim. Gatgo. Şu turata gelip düşen adamı can taw. Hawa. Can taw. Sen görýän bolsa da. Hawa. Indi 4-5 ýyl mundan. Ferhat, şu wagt häzir bu soru aslında soňrak berjek. Men şu wagt özüň gola geçdiňde diýjek bolýanym. Sen ine Vine'landa, roliklarda, reklamlar tapal dökemesinde de bir kelip energiýaň we bir şadyýan, energiýa içinde çotky. Durmuşda da şu obrazdamy sen, ya durmuşda başgarakmy? Men häzir sen özüňem gördüň. Men şu bolşum, brat. Men şu bolşum elime damady. Men bilen bile işläp ýörenler nüştaýdan arkaýyn men bilen bile bir video düşüp ýa meni arkasynda kamera alyp gören adamlar barny. Hemmesi birem aýdy bilmez. Şunca düşen roliklamyň içinde bir gedek lista zat ýazyp ýa tutup düşüp göremmek senariýa diýen zat. Ine ana bilýänler jory. Söň kolam edip ýöre. Gün barýan tema näme diýen plan zat meselem plan maňa diýen. Bol ýanda gider sen hemen söýülýän bolmaly, bile girýär. Men näme soraw bersem şoňa jogap berber. Sen satyjy, sen sokup aljak bola şu suwut düşündiler. Gün şu taýda. Sen improvizasiýa. Improvizasiýa hemme zat. Şu lista ýazyp ömrüme bir zat düşüp göremek, daja lista ýazyp göremek. Ya da yazdyryp göremek. Şeýle pikirler. Şu wagt improvizasiýa diýär bilýär rus. Men kelläme näme gelýär? Mysal üçin ýa saňa bir zat berýän. Gün improvizasiýa edeli. Parlak görelim. Näme temada? Mysal üçin. Häzir men bu kakras bunu aslında soňrak berjek bir improvizasiýa şu wagt aýdym üçin kelläme geldi de Hausberg. Ýürteň üçin soğudu uratdı da ağlarmı. Aha, Bu näme? tava texnika, bu sokujmalka, Sokujmalka. kaçtasan bettir. Markasy näme? Hausberg, germanski Hausberg. brend. Sokujmalka-da. Hawa, kuchnyanyň önümde bar da. Kuchnyada işlep. Şu reklam etdiýäň-de improvizasiýaň bilen. Hawa, reklamaň häzir sen reklama güýçlü bilen men improvizasiýany görjek bolýan. Problem şuňa näme düzeltdiň? Mysal üçin Mesela men ne kamera seyrediýän şunu öwýän. Mysal üçin. Ady Hausberg, Sokujmalka, dogry-damy?
Dostlar, sizin durmuşuňuzda gaty kän zada gawat dilensiňiz ýöne her kimiň bir gezek gawat dilen zadyny aýdaýyn. Magazyndan çigidiň maňzyny alyp görensiňiz. Ýöne çigidiň maňzyny iýýäniňiziň tagamy bilen özüňiz çakyp iýseňiz hiç ýyl tagamy diýen dälir. Sebäbi süýjülük azapda. Bilim maňzyndan islen soňuňyz alyp bilersiňiz. Ýöne öz eliňiz bilen naturalca sow edip islen tagamy azabyna da şeýle ütgeşik bolýar öz eliňiz. Ne şoň üçin size liboy fruktyny içine salýaňyz. Naturalny sok ýasap berýär Hausberg. Nesip bolsa mundan menem ýasar, öýdäklerim ýasar. Iň lezzetli soklary, tagymlary şundan da içer. Sag bolun. Reklamy boldumy? Oldaş. Malya. Munam ýatsyň diýerler maňa ýöne. Ýöne hakykatdan çigidiň maňzyny iýän çigit çaktanyň gowdur. Ýogsa maňzam satylýar. Çigit çaktan Şoat süýjü. men Rusiýa seredýände. Awa. Ruslan Gaýip bilýänler bilýär Parlavision mediatynyň arkasynda biz bilýär. Ýa tanışdyrdym, öňünden tanýar ekeni. Indi Öz eliň bilen idinje geçsen tagamy ütgeşik bolýar. häzir reklama görýäňiz bolsa men çynyma aýdýan erkek geldi ýa-ni hawapça hawaram şunu görenem ýok çon garankrak ýerde tut nämeliginem görenem ýok daýla ýörükde. Nesip etsin. Olma başardymça belki otursak mundan az gowlatlarym eder. Ýöne Daş. Nakeklar. Berekellan. Gelin alın içinde alla bırak. Neticesi ulen aýtmaly adamlara. Misaly ulen getirmesen käwir adamlar düşünen o. Ýangy diýdiň 1 ýyldan soň tanap başladylar. Sen tanaldın. Sen populär boldun. Populär näl? Tanalym. Tanalmak, populär olmak. İkisi bir zat. Oşan orççasy. Indi onam toňaýdar. Sen tanaldın, bilinip başladyň, aňarda bärde görülüp başladyň. Şo tanymalygyny kän ulanmalymy? Yok brat, men tanymalyň pluslaryny diňe şo seýle hormat şo bir ýerik Ya bar. misal getireýin, misal üçin diýerler, bir ýere iýiçmäne bardyň. Ma o jigin jan sen zatdan gowurýar. Şot bizde. Näçe san kafe, näçe san zat reklam etdim ağam. Mesele yok. Ýöne Reklama däl, ýöne opşy iýiçmäne bar. iýiçke. Ha, opşy diýen. Aw, meselem barsam seýle hormat edilýän ýerler bar, hemme ýerem eder. Ýöne şonda da öz bellice barýan ýerler bar. Onuň şo bellice barýan ýerler mana ýanky şo seýle hormat ýa menden pul alan oklar meselem. Maňa olar ýa men şo taýda edir şo bar reklama dedik gaýdammy? Yani sen gol görenler için o. İçime sığman, meselem insaniyetime sığman, şular edip gör, menem hukman edeyin, nay şuna deyip, kevat bir siyom edip gör, kamya bardatlar bolsa edayim, mesem yönü, basa olsun, işik, mağazin, işik satyan oğlanlar, yankal, kafe, sistemalı oğlanlar, yönü men, bırak özüm, yekice döneri istemem doyan, şoň çünkü azar olmak, yıkıldım olumsun, öyle zakat edip, iyi içip çıkayan. Yönü bağ onyalı oğlanlar, seyle hormat edýärler, mesele yok, şu kizicek için ullokan, baha berýän oğlanlar bar. Katrowy. Neferet. Ukamjan. Şular ýaly bir zatda. Men bilem okdum şu gün öçeli, şu gün sorawlar polny yazdyk. Redaktorlar bilen oturduk soň dosalondan bilen oturup sorawlar geçäk. Dosalon bir diýdi. Nem üçin aýdym barada soraw ýok diýip. Mukam, ýani malo öň aýdym aýdýaty diýär. Ha? Babal kısancak aydım yani onu Haçan öň? seret birine 2 yıl olanlar. Eýýäm sen Tüm yam TikTok'ta ol 8.500 9.000 publikasiýa adam video çekdi. 9.000 adam. Onun o birinem bir ýangyrak bir başsaýamda ol wapşa pes kaçdy var. Onu belki din olam tutdy. Ýöne ikinji ýaly. Onu menem üçin men esas auditoriýam çağalar brat. Men şolar üçin edýär. Men aýdymçy bolmak üçin ne? Düşünürüm çağalar. aýdymçylar gorky oturmasyndan konkret gelýär zat. Yok, aýdymçylyk netimde däl. Ol aýdymam däl, men aýdanım. Şimdi meselem saz waňyrsynda diýäýmesen aýdymam däl. Ýöne bir men boyum ýetse-de bir elle TikTok, çaýka, bir elle, ana şoň ýatjak, ýeňiljek sözler. Oňa sözleriniň ýeňilligi çağalar basym ýat tutorialy. Yumarçist ýa-ni. Her bir çağ basym ýat tutorial sözlerine ýeňiljek, özüne maňsatjak çağalar üçin. Aýtdym atak aýdymçylyk ýa. Ya böyle aýdymçy bolup da hökman toýa gitmek däl, prost öz höwesiniň üçin öňünden bäri aýdym höwesiň badymy ýa-da diýelim, imini bir TikTok'a başlamak. Yok, öňden bäri ýok. Öňden bäri ýok. Tanarymdan Sen adyňa mukam da şolam seni imin aýdym sada etip bilýär-de. Yok, öň ýok höwesem TikTok'a başlap bolum. Ýöne şo waýyn beripmän. Ütke Yumur. şurajyk gülkünç meselem bir da aýdym bir ütke şurak sat bereýin. Adamlar garaşýar waýyn. Meselem menem ütke şurak bereýin diýip aýdymam. Şonu aýdyp gördüm, gowy kabul etdiler.
Aydan 9500 publikasiya özüm inanmadım o. Onça adamlar video düşüp dururlar. Sağ olsunlar. Katken da Oo. doğru yani. Her söz gelecek yerini alıp. Katı doğru. Katı doğru. Devam etmek fikrin var mı? Ne kevatçık bir aydınlık görmek? Ya Men bu eksperiment oldu da. ne bizim wagtymyz bar gitmişdi men sana bolşy alaydy. Men bir pikir var näme? Men meselem videolammy şeýle goýup ýorkan videolam şeýle gowy ýörap duran wagt aýdym goýduma. Aýdym videolardan 10 sekän beter ýöredi. Videolamdan. Gözüň alýarmy? Indi men şu zat hakykatdan meni tutýan ekeni. Ne bulara da berjek massaga mennikilere. Trend bolýan eken diýip ýöne edip bören bolsam meni soň dinlemeýär. Şoň üçin men ine 2 sanca gaýdym. Ýylla birini. Bira geçen ýyl biram şu 22-de. Ýine nitim bolsa ýylla birini. Şunun ana şonu etjek. Ýene indiki ýyl meselem. Ýylla bir aýdym çykaryp biler 2 kuplet. Ýöne trend boldy diýip ýöne çykaryp berjek. Şoň üçin bular da aýdýan trend sadyňyza ýygnap saklan gerek ýerini ulanmaly. Trend bir zat öz hakykatda ne desiniz gelse kän görülýän zadyňyzy bermeň. Gerek wagt bolýar. Süjü wagtda. Aw, şu momentine bermeli. Gerek wagt. Belki biz oňa pes bolmazam, na primer aýdýan. Ýöne garaşýarlar, meni beýtmäň o. Ana şu söz şu aýdymyň ady da meni beýtmäň o. Şondan soň maňa köp kişi men bir ýyl ýalmaň mal oýam diýmediler o. Meni beýtmäň. Aa, diňe meni beýtmäň o diýip şeýler gezdiler. Ne, way beýtmäň o diýip şonýaly. Ýa-da. Aýdymyň sözi şol meni beýtmäň o, meni beýtmäň o. Baş. Awa. Baş. Devam et. Indi men häzir köp saýdar sen nädip maloy tanıyan, maloy diýen de aýdymaydy. Men belki gawat gelenlerin ýadymda ýok. Ýöne şunda oturanlar ýatlady. Devam et. Täsir derler bura öň. Belki şondandır. Awa. Könerak baştak videolar gelýär. Öňküler bilýän, hemmesi meniň şu wagt patpişiklerim hemmesi bilýänler aýdymaýdanmy. Bilýänmi? Sen patpişiklerini bilýänmi? Awa bilýänler ýöne. Azyk wagt geçdi sünnün birat. Öňrak baştak wagtlaryna gelýär. Jeren Vines. Awa. Videolaryňyz kän, bile işleýärdiňiz, Aa, hereketleriniz bar, prikol videolaryňyz kän. Diýäniň sebäbi, soň wagt hiç gawat gelemok. Oňulen hiç ýeri bir aramyzda tow düşüp ýa oňa zat ýok birat. Şo döwür işledik. Soň şu sistemada bilýänler her kimini işlediňçe iş känelýär bu işte. Galan işleri işlediňçe azaltýan da işiň ha işinde inik gelýär meselem. Öý borketden işlediňçe azaltýan işini. Biziň işimizde işlediňçe işin känelýär. Tersine bolýar. İşledik işimiz känelli. Ol öz işleri bilen men öz işlem bilen. Şeýlerak bolup gitdik şunu. Ana şeýlerak bolup atak aramyzda tow düşüp oňar zat ýok. Ýöne oňulenim sag bolsun köp kişi gelişdirýärdi. Söýgüli bol oýnaýardym da esasy. Aw, prikol no. Aw, Maşa Medved bolsa bol Medved men Maşa ýalçyk. Aw, gowy ikimiz partner bolduk. İşedim. Berden salam. Hiç ýyl aramyzda nememiz ýok. Indi sonra hemen Jeren agdym. Agdalarymyzdan sonra okyan ýerler şo arada da. Indi bolýar. Jeren geçdik. Başka da sen bilýän, başka TikTokerlaryň işleriň atlaryny açakken berden bir hype berip. Aw. Kendir. Şolam, her kim ýaly işlediňçe. Başkalar diýerler. Men sonra şeýle berjekdim. Jeren ma, ýene wa da. Sen bular bilen işläňde belli bir düşünýärmi? Men size plança auditoriýa getirjek, plança derejeye getirjek. Siz bana soň 5 manat berýäňiz, şoňky aldatmamy? Hiç haçan edip göremok. Daja olar bilen näme? Başka birinin işlenen bolsam. Men şonu diýän, opşy kim bilen işlenen Yok, brat. Men summa diýen zady birinji ýerde oýamok. Men şeýle diýän olar. Sen diýän hakykatdan meselem pul gazanasy gelýän adamlar amma da. Pul gazanasy gelýärmi diýän. Puluň özü gelýär. Sen ýöne işiň söýüp bu işle diýän meselem. Sen gowy pul men sana pul gazandyrjak meselem. Men sen öz ýamda video düşürýän. Sen mendinem goýuna mendinem gowy çykyş et meselem. Puluň özü gelýär diýän. Pul üçin algama meselem diýän ýöne. Edir oňaly isem berem mowam däl. Her kim razy etýän. Sonra dol düşünmedim. Ine sen diýän, men tanajak gel barda, menim bildiğim bir 3 tane. Ha belli bir derejeden soň baňa prosent. Yok, sen şolary belli bir derejeye getirin. Çünkü şolardan pul aldynmy diýär. Yok. Men şonu soraýan. Oňaly zat agdysam sen soramak gerek gel bolardy. Ne gün şunu menden pul ança soradym zat diýip şey goýardylar. Şu wagt meselem. Ha. Düşündiňmi? Şu şonýalak boldy. Näme üçin?
sen hizmet edip durduğunda birine belli bir auditoriya verip durduğunda belli bir şekilde hype verip durduğunda Onu düşünüyor. senin bilýän bolaram bilýär. Özleri bilmeli esasat. Ana özleri bilmediler. Şoň üçin hem şu wagt ýok men agam hiç kim men ne ýok gözüm görýän. Öz komandacygym bar, sag bolsun oglanjyklarma, gyzdanma. Hem meselem goý özümüze ýetýäs, şo şekilde bolup ýörüs bara. Daş. Haydi temasına girdik, blogger temasına girdik, gelýär. Sen üçün top 3 aydımçı. Bagşy aydımçı. 3 sanany saýlamaly. Ba. 3 sanany saýlamaly bolsa bira. Barlaryndan saýlamaly dogry. Elbette. Hem raň aydymlaryny gowurýan bira. Hazyny gowurýan. Men birkide haýsynyň birinjiliğini Yok, bir diýemem, top yani üç o gitdi kişi onu. şol ikisini top 3'ün içinde. Hacı Yazmamedov, Emre Recepov. Üçüncü kim diýilerken? Üçüncüm hem kiçiligimizden dinleýänimiz, hem kiçiligimizden görüp gören adam diýin, hem öz owadoşum Aman Kadirov. Öz öýlerine de baryp görün, ondan men häzir şonça aydymlaryny dinläp ýa-da şonça baryp agdamasam bolmaýar. Hakykatdan Yo sen agdadın da ayna. Aman Kadirov mesele ýok. Halypany agdadın. O halypa o yer aýry. Ana men şonu Inni şonu üçüň içinde goşdum. Diýeli Aman Kadir halypamyz. Gahar eden ok. Ýöne sen ýene bir başga birini saýlamaly. Gözegime de gelmedi brat. Gözegime geldi zna şu dogry jogap. Şu üçüncü men häzir kimler kara diýdim, gözegime şol üç tane adam geldi. Birinji pikir geldi gelen zan şu dogry muka diýen soň üýtüp götmäýin. Top 3 rapper. Soňky wagt dinläp başladym. 4-5 aýlyk. Şunky pikirin aýdy. Awa şunky pikirde diýen. Öň tanam mok. Ýöne 4-5 aý ber dinläp başladym. Awdy daý. Öň meselem dinlämek şoň aýdymlaryny. Awdy daýyny goşýan. Saýyk däliğini goşýan. Üçüncü rapper. Men kendim rap temada da däl. Awdy daý, oý saýyk däli, onam o mesele däl. Üçüncü rapper kim diýeli? Ata vay ene vay diýin ya. Ya Sen koy men iş satyjak ya. 3 rapper hökmünde üçüncü kim? dizet. Güzel. Gelýär. Provokasiýon soralar. Tans etmäne däl bulaýyn aýdymlar, dinlemäne, Yok, gow men bolan rap- üçin men men rapper saýlaýan. diýdim, men- Şunuň Ol sana galan bira. Sen tans edip dinle, sen yatıp Şol gynanyp üçin- dinle o sana galan. şol üstüne karajy men настроениýamy ora dinläp bilýän, bra. Настроениýam gynanç bolsa şolon gynançlaýdymyny? Gow bolsa gow aýdymyny? Onu halayan bloggerlaryň kim? Top 3 diýjek ya, halayan bloggerlaryň kim? Brat, bloggerlar diýende men bulan hiçbirine birinden ayıracak galla. Plan diyecek. Hemmesem oy. Şu an plan diýsen bellekler gaty görüp Yok, men video düşürüp disoklar diýdiň ha. yok ondan näl. Men gatworany da orýynda nemetjek nemem yok. Hemmesi bilen distansiýam. Hemmesi bilen aramam görsem syýlagymam uly hemmesini. Ýöne hiçsini häzir plan diýip adym tutup etjek gal hemmesem öz edýän işine ora özleri bilýändirler. Nirdeliklerini. Düşünürülmü? Hökümet topşuda özleri bilýär birinji bilen nirdeliklerini edýän işine ora. Edýän işini bilmese ýazylýan tesirlerden özleriniň kimligini bilýär eger okuyan bolsalar. Şoň üçin hemmesi men üçin deň gowy sanlar sag bolsun. Gaty go. Ýaňy diýdiň da toýda mok diýdiň. Men ara bir kisan soragy goşdum. Eger toý etseň, toýuňda kimiň aýtmasyny işlerdiň arzu edýän. Men üçin ýa top 3 aýdym çyn saýlan bolsam şu top 3 çok man toýumda bolmagyny isleýän men sana ýüregimden gowurýanym aýtdym da. Elbette. Teret toý sowmak bilen Mekanatı ana mesele. Gulawyny gerek awa. jogam alýan. Mekanat Taýyp, Azat Dönmezow. Şowkun mesele mekanat ana söz ýok. Energizer. Energizer. Awa, galanym hersiniň öz nemesi hemmesiniň.
Hayfa Allah'can boş sorsanız gelseler ol yaşı gelliyem de. Yönü ne şu taydanıma ihtiyar söz verdiler. Katı kanıtı. Söz verip de emme sözünde duran yok. Mekanatı da söz verdi. Toyunda mağın uğrağından aysan ol ya dedi. Mekanağa ederler mekanağa. Belki toy edersen. Mekanağa yevreydir yönü sözünde duruyor. O söz verenler kendi içinde. Şu şerde häzir men sana da değiştireyim, bana da değiştirsem aladım. Men bilýärsin kän reklama edem, o reklamada kän aljak kä bolýardy. Reklamany esas alýanymyň sebäbi Ettirýän gazen reklam etmän. Misal üçin. Misal üçin o. Indi bizim esas alýanymyz bilen komandamyz var, şoňa çykdajymyz var, adamyz var. Şoň üçin bolmasa asyl hiç reklama etjek däl bolýar. Häzir men bir millioner kakam bolsa men şeýle etjek şu işi näme? Düşündüm sen. Biz esas maddi ýagdaýdan alamyz Edil o üçin. ýagdaý kyn. Düşündüm. Sen reklamany bet edýän, oku reklamanyň bet edýän ýöne bugün häzir şu reklamany men edeyim. Emin oku reklamany. Hawa we Türkiye okuw gitjek bolsaňyz, işiň başynda Vatan Global. Men bunu sen etmesen men edibem bilenmi? Ýöne golla bilýän, mesele ýok birak. Öňe aýtdym. Şüleýse ýalňyz istada etmeýär. Etmese edenok etsedi dogry da edýändir diýip öň auditoriýaňa da aýdyp paýlaşdym. Senlik mesele ýok. Häzir ki sana değişdi, şun sana belläkeşek. Häzir ki TikTok'da köp videolaryň, даже käbir reklamalar hem şondan soň edýärler-de Instagram'da köp videolary skandalny videolar, ýani sögüş videolar bar bilýän. TikTok'da, o YouTube'da Taja reklamada şonu seplek koýberdiler o. Men şonu diýjek bolýanlar. Şo temada sen näme edýän? Şoňa näme sen näme edýän? Men TikTok, WhatsApp, bu wagtlarynda ulan unutlap bolýar ýöne ýankyal gowky temadan ýekizeksin adyn tutup şeýle video düşüp görmedim. Ene şurun şutaýda diýene. Ene auditoriýa liboy kişi men bir video plany ýa. Sen näme iş ýapýarsyň? Sen näme şunýaly videolar men düşmedim. Emma maňa düşenlerken, ana olaram gözüňden tapy bilersiň. Iýminde maloy sen diýip düşenlerim ma. Ýöne men olary da atdypdym. Allah tawsyrdym. Reklama erwediyor. Allah jan her ýerlerine goýup geldi. Söýgenler tapamagam şu wagt mena. Şo birde TikTok'da maňa meselem linçlanan adamlar bar, şolar tapamagam häzir. Accountlar amma ýok, men özlerini ýerde. Ýöne men Allah jana döneýin. Şo duran ýerim dur şükür edýän. Allah jana tawsyrýan ýa, her kim özüni ýerlerine goýýar. Onýaly şor men garşy şodada. Başka birinin adını tutup meselem şunu reklam edýän bolsalar biz ady üçin näl şo sen tutan adamyň ady üçin görýär adamlar. Kimiň adyny tutýan plan edýän, bidinden men edýän bolan üçin näl tutan adamyň adyny tutýan, şoň auditoriýasy görýär. Onuň ýene bir zat bar o. Awam ýigrenilip 1 million adam seni görände söýülip 10 000 sanjak adamyň görmegi ýeri aýra bolýar. Ýöne gynansak da görýän prosmotr birinji ýerde goýýarlar. Edil häzir. Gerek o adam. Ýöne adajyk kän pikirlenseň, şu prosmotry öz seçiňäli akuratna alyp bolýar. Pikirlenmän şakur şukur etseň, kän alyp bolýar. Sabır gerekse. Hawa, soň ýok bolýar. Yo doğru diýen goşulýar sana. Mesele men häzir gowy temalary diýipdi. Şimdi gelýär. Men sana şu bir şahslaryň atlaryny aýdýan. Plany diýip şahslaryň atlaryny aýdýan. Sen şolary ýekije söz bilen häsiýetlendirmeli. Ýani başardym. Bildin mi? Göreli. Döwletçan Ýagşymyradow. Döwletçan Ýagşymyradow, Gaplan. Men şu gün dağıtalını diýdim de, eger Döwletçan Ýagşymyradow diýen bolsam, şiir diýdim. Allah oturan. Ay men hemme şiir diýen üçin Gaplan diýdim ýa. Özüm altyn şiirde pasta ýany. Onuň ýakyn söz diýmän. Gülçınar. Gülçınar Täç. Taus. Guş bolýar aýelekli. Şeýle uzun. Ana ne? Personaj. Ali Çarjowski. Ali Çarjowski. Oğlanam şeýle gowy iş ýaman okda bir işine berlen oğlanyna wekin hakyky
Oňa näme diýip bolýar? Hey. Malades. Diňe. Siz ýok. Ahmet Damdam. Ya Danok. Bir söz bilen häsiýetlendirimizde. Energizer'da. O Energizer ya Danok. Energiýeli. Selbi twaklyjy. Seyrek sesli diýilýän. Seyrek. O seyrek az gowurýan aýdym. Gatygowy. Sen tanymal. 400 000 eken patpişim var TikTok'ta. Türkmen auditoriyası üçün Gatygowdan biz 7 milyon halk üçün 400 000 patpişik. Känem bol bolýardy bura. Näme boldy? Men 180 000 patpişik gorumda şunu ýene bir account açdym. İkisini bile 200 no ertdim de ikisini bile. Bunu koydum täzeden ýene bir account açdym. Videolarymı ýükläp başladym. O dogurlarym näme diýer her kimin gorkusy menim accountum ogurlanyny täze zat ýady. Özüm diýdim birden ogurlansa da men ogurlanyny patpisas edip böwrüň maňa haýyş diýip görmäýini bir account açaýyn ogurlansa şunu 200 000 edin. Soň şundan başlandy da edil nollan ýaly dällip. İkinci accountum açdym. Ony mäder 220 näçe mung patpisçi bu. Buny 400 näçe. 400 näçe. Gatygowy. Diýjek bolam tanymal ýaňrydyň, çağlaryň hemmesi başda tanaýar. Sağ olsun. Inni sen özüň ýyldız duýanmy? Yok ýagam, şona duýam o güntek. Ýyldız duýanmy? Yok. Ondan sonra näme üçin eger sen özüň ýyldız duýanok bolsaň, eliň hemişe öçük. Ol näl öçük sebäbi häzir biz inni ýanky auditoriýaň güýçlüligiň agam. Bize iş nettiresi gelýän, biz bilen işleşesi gelýän şeýle telekeçiler bakän. Dogrymy? Ýöne guruluşy gelip neme diýän şondan 10 seken meselem çağalar kän jaň edýär. Ondan men näme edýän agam? Bular bilen häzir wa bor işim var diýip men hiç kim goýulamok. Buňa guruluşyp oturýan şeýle bolýunça aýdyp beraýa bir kuplet ýa ol menim boyum ýetse-de bir elle diýip aýdýan ogul ýadyň näme patpisas et şon ýazatlar ondan iş başlandy öçürýän. Gerek adamlar meni WhatsApp'ım, Telegram açık. Ana şu numaram amma. Ýöne çağalar kän WhatsApp, Telegramdan jaň edip bilen oklar da. Onun işleşler üçin şon ýaly ilim öçürýän şol. Atak olar bilen guruluşysym gelmeýänli üçin näl. Hemmesi bilen guruluşysym gelýär de hemmesi bilen guruluşyp bolmaýanly üçin öçürýän. Atak men bu zada iň garaşýan ölüp ýeten zadym şol. Çağalar men bilen guruluşmasy. Arada mara Türkmen ola öýe gitdim gezmäne. Onun kakamın jigler ayarlagonun çağalar var da. Olyn efir var otyr. Ol kakasy ýerýär. Çyka şol efirden görmediýdim şonu näme ýatan ok zat diýip. Şonda men özüm diýdim Allah jany diýdim. Bir çağa men wiýjam görün ejet kakasy. Görmüş şoň wiýjetini diýse ana men erbet bolardym şonu diýip. Şonu şükür etdim ana. Şoň üçin olar bilen men guruluşýasym belýagam. İsas edýän işçe men şu çağalarla üçin şol çağalar üçin. Ýöne hemmesi bilen guruluşy bilenmi? Ana şoň üçin köplen jana öçük ýagdaý. Düşündüm. Onu sen minus kabul etsen hem plus kabul etsen. Yok, men düşündüm, Gatygol, gülýalak düşündürdüm. Ne? 6-7 ay öň şular ýalakmışmış eşitdim. Bir zatdan gaharet mara gidipsin. Marda olarynda at diýip. Mış. O, 2 ay marda bollu. Näme Gahar edipler ona näme bol? Men bärde işläp durýan bura. Şo mışlar sen aýdyşyňdan 10 esse beter bolup maňa da gello. Men bu zat ne edip bolluk diýip özüm geň alyp oturýan özüm hakda aýdylýan görürüm. Hiç zatdan gahar edip ýa ýenelik däl bura. Ene meselem 2018 ýaşga wada geldim men. Ene näçe wagt bolup ýör. Inni öň men marda meselem hiç kime gerek geldim bärik gelmesem. Napyrmer maşgalamdan başga adam. Inni bärik gelip belli olarak inni hemmekse seni görüsü gelip hemmekse bir hili dostlaryňdan görüsü gelýän wagty marda olaň ýanyda ýaşadym. 2-3 ay hem işlem mardan aldım. Mesela marda näçe sanany reklam edýän aýlyk işlem aldım. 2-3 ay marda bolsam hepden 2 aşka watdym gelip syomkam edýän gidýärdim ýöne. Ýaşaýşym mara geçirdim. O taýda da bolaýyn diýip şeýle ýöne. Benim gulagma her hil zatlar geldi agam ýöne. Asyl gaharma yok da prosta işler üçin. Şon ýaly gurrunlara men aýakda wagtym. Men storylarymda, men internetimde bir zat goýulýan wagtda anan mellä agam hiç kim. Oňa gurrunlar kän orada.
Ýöne ana şonýal işlem bilen gitdim. Bärgen gelip süýüm kolam edik gidýärdim. Ýaşaýyş istedim dostumyň arasynda bolsun inni. Öňkü dostumyň, bärde täze dostum bar. Öňkü dostumyň arasynda istedim. Bolka ýaşaýyn. Olara da ýeteýin. Öýdäkiler olaň ýanynda da känrak bolaýyn. Şu temalar bilen. Yani 3 ay reklam almadım dedim de. Şu wagt nola düşenine aňar dursun, minusam düşensin. TikTok'a täze başlan wagtlaryň. Çaýymyň pul 300 manat, şol tölenmedikdi diýen. 300 manat. 5 oglan Şonu tölemedik wagtyň 3 aýam hiç ilek. Garşylagyny almadyk wagtyň. Ay ýalňyş başladym, şu ýol menke däl diýen düşünje geldimi? İşledim onu da. Son. Ýöne belli ol sagatly işleder. Şu üçüncü krana moyka vardı. İsteyen kan arkana bilýänler şu adam men şu moyka var ýa. Şu taýda moyka işledim, soňra saat gelip boş wagt wagtym bar. Yani meselem yok manadyr şonu ýapylmanlar. Özüm çal oňorjak ýagdaýym bolsa, ýene şoňa höwesim bar. Ýene maýony nolly tursaň sen TikTok bolany delinde höwesim bolmaýar da. Meselem aýdýan, şonu işledim. Feol onun o madodagdan öň işläp giden moyka, o taýda o gelin matdam 18-de okumda indim. Şo wagtlar işledim. Son kafeste marestimden son yine barmaýyn diýen şeýle. Düşün. Tavrama jogam aldyk. Ne? Mene işläp görkäm men o TikTok'ta oglany sen diýenler şo wagtlara ma diýen başdan wagtlam. Ha, şeýle. Awy o TikTok'ta o da diýen şo klientlerden gelýän. Katıgo. Ne? Inem hawa diýjek, men bilen mogad etsem, men bilen mog. Awra o gir başladyk rahat diýip men bir gün bur ýanmaýam, bugün çykýam rahat diýip aýta baryp kannekide girýän. Şo döwürler geçip. Şolara olmak katıgo. Ayzana şükür. Hiç işin aýyby ýok, esas halal bolsun. Ana o esasy. Gelýär. Himmek şiir gyzyklandyrýan soralara da men mara mejitymda lentede ýazylan maňa näçe sorak ýazyldy. Gulçnar, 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 täç, Gulçnar, Gulçnar. Gulçnar bilen soragymyz şeýle. Araňyzda bir zat barmy, araňyzda bir zat bolmy? Yok. Yok. Onu gowarýan Gulçnar diýden. Aramyzda gowarýan. Daý şo sorag berdim sen dym-dym. Hiç sat diýme. Yo, beýsen son kurum ýalňyş bolýar. Yo bolýar, ýok diýen da şu an. Şimdi bolmandy belki Gulçnaryň inisiatiwasy boýunça çötkekdim orçanyň gatyp etdirmen o. Ne belki Gulçnar islenderler bilemek da men bilemek. Ýöne seni soraýyn men. Gulçnar gowy Gulçnar brat men gowarýan. Ýöne näl temalarda. Öz işdeş kardeşim hökmünde gowarýan. Meselem. Abeşni bir dostum doganym ýaly gowarýan. Iň bolmanna. Ýöne abeşni öz türkmen gyzy hökmünde gowarýan. Şol üstan zatda gowarýan ýöne. Onu ol güllü-püllü wideolar näme zat diýen bolsaň, bizi gatkan kişiň sana berilip soraglar berilärken, bize sizinkiden 3 etseken gelýär. Gözüň gelýärmi? Olaram näme siz söýgülümü ýa siz dostmy diýip däl, siz şeýle gelişýäňiz, toý haçan. Gözüň gelýär, diňe şon ýaly soraglar gelýär. Şu soraglaryna kotdoýun näme? Onu näçe gül berdiň? Dostum hökmüne gowarýan bolsaň, o işdeşiň hökmüne gowarýan bolsaň, iň bolmany bir türkmen gyzyp gowarýan bolsaň, söýgü tema ýok bolsa, güllü näme işläp ýorsuň diýerler maňa. Dogry gere? diýerler. Onu men auditoriýamy istek üçin etdim agam. Ýanky adamlar bizden inisel käbir adamlar ýalňyş düşünýän bolsa içinde ýaşatdylar bizi. Şeýle bar. Siz şeýle gelişýäňiz, Hudaý janwa, way söýüşdiňizmi? Ýaraşdyň içinde şeýle bar bizi ýaşatdylar. Şolar üçin o ana, şolar üçin gül berdim men onu söýüp ýa o menden sorap söýülüp gulalan o. Ine tomoşaçylar üçin sebäbi bizim. Men hani şulan iş üçin senem gepleşek kimi kän çağır diýerler. Tomoşaçylar üçin çağırýaňa. Bizim ýa tomoşaçylarymyzyň agam %30% ýa 40 ýa 50% içinde bizi bile ýaşatdylar. Şol adam içinde ýaşatdylar. Görse wapşa adam begenere. Ikiňiz gelişýäňiz, birda ideýaň diýip ýörpäň. Gül berýän onu ýanky adam görüp oturan şonu bizi içinde ýaşatyp ýören adam hasam energiýa alyp faýyny hakyky gelişýär. Ana şol zatlar üçin atak Gulçnary
öz ana edilýän kýaly. Şeýle diýelim. İşdeşim dostum, salam berdin. Gülçin abi, bizden birinci men blogerlar bilen başlan wagtlarynda o ilkinji mihmanlardan birdi Gülçin abi. 4-nji, 5-nji mihman bolup we mediatamda 4-nji, 5-nji mihman bolup gelipdi. Gülçinarym şu jogap berer, doğru sorar. Men Meseleler. şeylerdir bilem o Gülçinar o belki o görendir onu bilem o. Onu sorarsın etip bolsa Gülçinardanım. Ne Gülçinar temasyny gysgazyp jemläli şeyle durmuşdu, hakiki durmuşdu. Siz dost, dogon, gowy gatnaşýaňyz. İnternetde de online söýgü bolupdy da şey diýeli. İnternetde online ne virtual söýgü o şolar ýaly geçdi. O düşündi nokat koyduk men pikirimçe. Hemme kim sorawyny. Sorawyň şeyler. Inte on ýaly zat ýok da. Ha. O paka ýok. Ho. Gellik soramlar. TikTok bet berekellah. Instagram bol men ýöretýän, hereket edýän aktiwni ýöretýär. YouTube has bir seriozny, has bir kynrak platformada bilýän. Men eşitdim YouTube'a da höwesiň barmyş. Ýa näme üçin häzirçe başlamadym we başlamakçymyň YouTube? Başlasym gelýär, sebäbi her bir videom YouTube'da bar. Birat goýýarlar sag bolsunlar. Olam minusum bolsa plus ýerlerem bar. Meni de mog edýärler. Özüň etmeseň edip durlar ýöne. Özüm edesim melýär. Ola iň soňuna näme üçin? Afsal bir öz sahypam bolsa YouTube'dan. Men bilen mog şon men başda şu adam şeýle o. Boşmok basyp diňe video ýükläp bilýän taýyn bolan soň. Kän bir ýankyal nastroy bolup onýal temalary adama mormandyr. Özüme maçmandyr. Şol ikisi bilen Instagram, TikTok'ma, YouTube ýöne aşak nesip bolsa. Käzelikler bolar, gepleşik menen bir çağalar bilen içinde bar. Şonýalçak öz proýektlerim bar, hukman YouTube açaýmaly. Hükman Hukman açaýmaly YouTube ýüklemeli temalarym bar. has seriyoz proýekt. O nesip bolsa. Uzun ulu proýekt. Professional proýekt. O proýektlerim bar, inşallah nesip bolsa. Kino formatda bir zat pikirlenýän bolsaň, pikirlenýärmi? Gepleşik men pikirlenýän çağajyklar bilen. Gatgowy. Öz auditoriýamda çağalar Hükman bilen. YouTube gerek bolýan. Gatgowy. Niýele felsepe sorawlamada da men gowy sorawlam, filosofski felsepe sorawlam. Durmuşa geçirip biljek arzuň näme? Durmuşa geçirip biljek arzuň. Ya realizować edip biljek arzuň. Mende birat häzir mende çağı öýdäki zat ýok meselem. Ondan soň arzular dörer. Ýöne häzirlikçe edesim melýän arzuwum. Şu nesip bolsa ejem zany Ak şäherimiz şu Aşgabatda seýşýaly jaýda. Men öz seýşim ýaly jaýda hemem iň galawyny ýeri maşgalam bilen bile şeýle ýaşasym melýär. Nesip bolsa olum bolar inşallah şoň arzuwum bar. İnşallah. İnşallah nesip. Nirde bolsa da meselem işime goloý ýerde ýöne maşgalam bilen ýaşamak isleýän. Ýaşnyýet ýarym döwlet. O nesip bolsa ana şol arzuwum. Ýöne işime de goloý. Häzir maşgalama goloýlaşýana işim birazajyk galýa berdi. İşeken olaýlaşsa maşgalam aňardy. Şonu ikisini birikdirip işime goloý ýerde maşgalam bilen bile girip çykasym melýär. Düşünüm gatwow. Rusça aýdamyzda tворческий кризис da, ilham ýetmezçiligi, pikir ýetmezçiligi, şolar ýaly pursatlar bolýan we şolar ýaly pursatlar bolany näet görüşýän. Onýalylar pikir ýetmezçiligi, ilham ýetmezçiligi bolýa olam nämeden döretýär esasy şolady. Ol aslında ilmi damada içinde bazat bağ bolýar. Meselem pikirim bolýarda şonu isleýişim ýaly oýnap düşülmeýän meselem. Olam taş teorikda şu durmuşdaky aladalan bolýar. Ýanky teoriyanyň özüňde ýalňyşlyklaryň bolýar. Ondan şu hüjü imäň ajazy gägirmeleri wadiýar şon ýaly. Ondan özüň ýeňip geçäýmeseň baryp bir ýyl aydanyň bilen düzelýän temada däl. Bolýar şon ýaly ýetmezçilik bolýar. Onu men näme edýän? Bir günläp 3-5 günläp çykman, hiç ýerik çykman şeýle öýde oturup geçirip bilýän şonu. Şoň üçin men videolarymyň arawyny meselem men günne bir video oýmana videom işim bar. Ýöne 5-6 günden oýan käwagtlar, 7-8 günden bir video oýan. Käwagtlar ana şol ana şol zatlar. Aladalan zatlaryň bilen bolsa men ýasap özüme irwet aladaly berde birini nädip güldürýän o. Men özüm gülmän otyryn. Meselem, meni hiç kim güldürmän ýagdaý men video birini nädip ýylgyrdaýyn.
Düşenmek şon ýaly wagt barat. Öýdenem çykanmak lazım. Hiç kim görnäsmem melen o. Baýlyk sen üçin näme? Ne baýlyk? Men üçin adamlaň, tanamayan adamlaň, garnaş däl adamlaň seni söýmesi men üçin baýlyk barat. Bulan hemmesi men tanaýa, sag bolsunlar. Men sana aýmaljalarym tanaýan. İň aýtmaýan, pula satyn alyp bolmaýan zat barat. Men millioner bolsam, millioner men duýum daja ýaşak görmedi. Millioner kan baryp sen bilen surat düşäýlip ýapyşyp ýatan fanady ýokdur. Men millioneriň ýaşamady duýgusyny ýaşaýan. Allah jana şükür edýän. Pula satyn alyp bolmaýan zat men baýlygym şol. Bir baýlygym göze görünýän baýlygym maşgalam. Onu ikinci mene hemme görýän baýlygym. Ana şu baýlyk, maňa baýlyk barat hawa. Garnym aç däl. İşlesem işlemesem. Hormatsyla. Hatta ýanky zatlarym gerek. Süýüm üçin ýanky aldy. Ýa-ni budjet ýa-da reklamy men edemek ýöne goşmaly bolýar. Ana o zatlarym gerek. Ol bolup dur. Allah şükür. Awa. Allah şükür doğru. Durmuşda iň gorkýan zadyň näme? Gorkýan zadym mara brat. Näme? Öz içimden gelýär şol. Men ýani 15 ýyldan ýa 20 ýyldan başga biri. Bir wagt mal oýaw şol patsan wat jibirde diňe TikTokda atdy. TikTok rolany zatdy bir hir sistemalardan öz ýalňyşlyklarym üçin ýitip gitmekden gorkýan inni. Şunu bilýärmi? Şu sistemada men şu var. Sistemanyň içinde bagarym. Öz ýalňyşlyklarym üçin ýitip gitmekden gorkýan meselem. Ýitip giden bir wagt ýene ýyldyzlar kana sana oturmaly. Ýitip giden. Nirdeliginem bilemiz ok, nälik sypata gelenden bilemiz ok. Ýöne kiçiliňi şolar bilen ulanan ýyldyzdan wada. Ana şon ýalak bolasym gelen ok. Şu dem soňky demme sen edil şun ýalak. İşläp çykşeýle aýakda geçsem gorkym ýok ýöne şu gorkym meni bir zat şu durmuşdan ýitirmesin özüm bar wagtym. Şu sistemadan. Özüm bar wagtym. Boluksuz bir zatlar meni ýitirmesinler. Ýanky tema. Boy tema. Uzaklaşdyrmasyn. Uzaklaşdyrmasyn, meni ýitirmesin. Men mundan beýgelmegim islemek şu bolşmam bolýar hatda. Şu laksym maňa bolýar. Ýöne ýitip gitmek islemek. Gorkýan şondan. Düşündüm. Gatow düşündüm. Geles blitz soraglymyda, bilýän blitz soraglym. Ýani 2 sorag ile hökman birini saýlamaly. Mümkin bolduğundan hem şalt saýlamaly. Soğlum ya Gülbabaýewa? Gülbabaýewa. Ýaşymy ya Murat Molla? Men şulara başgaça garaýan şu ikisini. Elbetde. Bir adam hükmüne garaýan. Näme üçin ikisiniň edýäni işinden görýän ha ýöne idil häzir meselem. Murat Mollany 30 ýaşa seçenli meselem. Ýaşyny 30 bilen 30 ýaşdan ularaklar üçin görýän ikisem. Ýöne ikisem deň men görýän auditoriýa. Ýam ýaşy Murat, ýam ikisem men üçin. Diýen ýaly näme birini aýryp birini oýulmen. Atak ýöne ikisini hem görýän. Syýlawym hormat bolup işlerinem. Bolt mu ya Goşaçynar? Goşaçynar. Ali Çarjowski mi ya Maloy? Ey adamın iň söýýän zadagym özü ho başdan. Soraň jogap özüm ýöne başga biri bilen deňeşdiren bolsaň Aliň saýlap bilerdim. Şunu bilemmi? Başga biri bilen deňeşdirseň Ali söz ýok. Adamçylygyna esas agam edýän işini ben şol oglana pikirim açan ütgödi lewaga bardymy? Şonu ýan pikirim ütgödi. Has pikir etişimdenem. Adamyny şunsa owadan nahawyny şu taýy owadan bol şol oglan men başga ýer bilen niýsem saýlardım. Ali diýerdim ýöne özüm söýmän başga bir niýsem bolýam bolmaýar. Nike mi Adidas? Adidas. Adidas mı? Yani sportiw eşiklerde Adidas gowy berýän. Aýna iki variant boduran bolsa Adidas baryp alardım barkam. Gatro şu wagt dost oglanyň biri. Dost oglanyň biri, dost oglanyň biri bilen Amerikadan üstünlik ýüküni alyp getirýär da. Böwünçükdeme diýip ýa şo biznes bilen zanimasiýa edýärler Amerikadan üstünlik. Sportiw uratdyrlarmy maňa? Näme gerek diýip. Uratdyrlarmy? Sen şu wagt Adidas diýdiň ha. Adidas'tan üstünlik zadyny sana sowgat edýärler. Aýny. Ya sen saýlamaly. Sağ ol. Böwünçükden Amerikadan gelýändir. Onu burada iň ulu sowgat. Minnetler. Canım sağ olsun.
Ne? Mal hocam görüyor musun? Soğutçuk, dağıtıp настроениyasyonu kafam qollaştıracak. Oğuz olur ne uzak bolsa gowolt durmaňa-da her 15 minutdan soğut derýän ekeninde. 15 minutdan orada ýyňlatan gepleşik. Maňa da şeýle gyzykly. Bizim ağzalarımızda, medyatemen ağzalarına, öz muştaklaňa, öz ağzalarına açyk koyjak sözden bagy sen dinläli. Brat, ilki bilene näme diýen rozym. Öňkü gepleşiklerim görýär sagam. Şeýle ihlas edip esasy özüňizi önemmeter çagyrýan adamyň aladasyny etýäniňiz üçin toporuň başynda durup şuňa gepleşik etýänim üçin saňa. Şulardan kynlygyny men bilýän brat. Gepleşik etmäni men bir ýyl bäri isleýän ýöne görýän men edi bilenmok. Hakykatda maňsat zat däl. Saňa bärden seni gollaýan her muşdoň agam, öz tanışlaryňa, dostlaryňa, sen bir agzalaryňa lokan minnetdarlyk bildirýän. Etip bolsa, şu taýdan öz auditoriýama diýjek zadym. Meni şu gepleşikde şu taýda oturmama sebäp bolanlar. Ene şular bolmasa bu gepleşikde men ýok meselem. O sistemada da ýok. Evet. Onun şu taýda oturmama sebäp ondan süýçi söz bilenmok men. Iň ana hemme zadym şular bilen size dönöýün. Allah jan sizden razy bolsun. Taňry ýalkasyn. Biziň bir kizijek işime ullukan baha berýäňiz minnetdar. Ana şuňa zatlara magam döredip gurmagy mümkinçilik berýän haja arkadaşymyza, bahriman arkadaşlar serdarymyza çäksiz minnetdarlygymy bildirýän. Allah jan janlar sag bolsun, taňry ýalkasyn. Amin. Näme işlejek diýseň işläp bolýan döwürde ýaşaýar, gülýar. Allah canım şükür. Esas zat diňe düzetmeli zat özümizde. Galan zatlarymyz düzüp gidin. Doğru. Ama minnetdar hemmeňize. Sag bolun. Benim şu jarşerde belli, Maloy krasavçykny gepleşip geldi. Men pikirimçe blogerlaryň arasynda iň gyzykly gepleşik diýjek ya, gyzykly gepleşikleriň biri boldumy diýip pikir edýän. Siz hem gepleşigi halansyňyz diýip pikir edýän, umyt edýän. Like basmaly, efir ýazmaly, bu zatlary öwretmeli. Uj bilýärler da bular o. Dostlaryňyz bilen paýlaşyň, Maloy görsünler, rad etdiler, şolar ýaly. Maloy gelen üçin minnetdar. Şey edip gepleşiklerde, prekonly videolarda, diňe gowy günlerde, diňe toýlarda görüşelim. Sag ol. Minnetdaram sagyranyňyza da. Allah. Daş gülýarlyk geçdi. Telefonum aldırady görýärmi? Sag ol.